Esselamu aleyküm hürmetli dostlar ve tanışmışlar. Hemen de yatını salam etken canınız sağ olsun, başınız dik olsun, arzularınız hasıl olsun, ümitleriniz, arzularınız yerine yetsin. Her bir adam, her bir insan arzulu yaşıyor, ümitli yaşıyor. Kim oğlunu verecektir, kim kıyı çıkaracaktır, kim oğlunu okuyu verecektir, kim oğlu kıyı okudan gelecektir, işinin derdinden gelecektir. Yurt yaşamasa yurduna varacaktır, hemmesine nasip etsin. Men özüm ata vatanıma, ilme, günüme, devlet yol başlama, arkadağıma has kuvanyan sebebi yurdu doğru arasılçılıkta, parahçılıkta alıp var yer. Ama gelecekte gözüm ihtiyaçlarına yine 4-5 yılın içinde hem yurdumuz, ata vatanımız, ilimiz, günümüz siyasi yağdaydan, ekonomi yağdaydan, medeni yağdaydan ve başka yağdaylardan has öser. Onu biz gelecekte nasip etse, nasip etmeder inşallah, yaxşı niyet yarım devlet inşallah. Özünüz görüyorsunuz, dünya yağdayı nehirli olupdur, İsrail, Arap yurtlarının arasından kaçıp başladı. Arap yurtlarının arasından kaçtı, ekonomi taraftan, siyasi taraftan onun tesiri başka yurtlara da yeter. Ayçak olan zaten Türkmenistan ata vatanımız Katar yurdu bilen arasından çıktı şu an şartnameler bağlaştılar ekonomi yağdaydan inşallah öne gitsin inşallah şol öne gitmek şol şartnameler Türkmenistan ata vatanının ilme günüme hem devletine hem halkına palajitli tesir eder. Orada gelecekte milli devletimin Türkmenistan ata vatanının planlarına koşar. Caylar kuracaktırlar, mektepler kuracaktırlar, yollar becerecektirler, şehirler becerecektirler, birinci kemçilikatları becerecektirler, kuracaktırlar. Şu an nasip etse o da 4 yıl 5 yıl biz gördüğünüz göreyli. Şu an 2020 yıla ayak koysak 2025 yılın dekabrını şeyler görün ehli yadaylar oluyor, ehli özgürlükler oluyor. İnşallah da bolar. Şu an şeylerde özgürlükler bolup hem gelecekte de bolar. Men şahsi fikrim bilen, niyetim bilen, arzum bilen sizin təsirinizə qoşan edim. Arzularınız hasıl olsun deyip sağ olun silap imodan, Facebook'tan təsirini kutlaptırsanız çok sağ olun. Canınız sağ olsun, başınız dik olsun, arzularınız hasıl olsun. Adamın en kımmasak adamın ömrüdür. O da tədə sükun, tədə minut, tədə saat, tədə hafta, tədə ay, tədə yıl adamlara buradan baht getirsin. Şunu biz qadırın bileylik. Öz vatanımızda, öz yurdumuzda, ata vatanına, illiğine, paraxaçılıkta yaşapıyoruz. Şu yağdaylarda hükmen şu ulu baha verin, ulu tesiri vardır. Ulu geleceği vardır. Her bir yurt paraxaçılıkta, atılıkta yaşasa şu yurtta ösüşükler olur. Ekonomi yağdaydan, siyasi yağdaydan, medeni yağdaydan, başka yağdaylardan. Başarsanız, yetecek haçtım sizden çağıranız, oğlanız okudum. Yurdun içinde olayım, yurdun dışında olayım. Okuyusuzlar, ilmasızlar, bilmezler, gelecekte yurda varıp ata vatana iyiliğine hizmet ederler. Daşa yurtta yaşlılar, daşa yurtta hizmet ederler. Türkmen halkını tanırlar, iyiliğini tanırlar, medeniyetini tanırlar, geçmişini tanırlar. Geleceğine koşarlar. Şuna bizi katırın bileylim. Devlet yol başlamada yakında salam etken Kanada devletinden, Toronto şehrinden Tuvakkıl Türkmen İlmi adında Facebook'um var, YouTube'um var, şuna yalan imo'um var. Baş üstüne işiniz, derdiniz olsa, elimizden gelecek fikirler olsa, ayçak diyemen sözler olsa, koşan olsa, ata vatanımız içine baş üstüne. Türkmen devlet yol başlamız. Sizin hem saçağınız bereketli olsun, sağ olun. Bizim ata vatanımızı, ilimizi, günümüzü paraxaçılıkta, asıldıkta, yıl ve yılın ösüş tarafa alıp bariyana çok sağ olun. Biz hiç açan, ben özüm şahsı hiç açan atısatıl fikir edemek etmernim. Bir şaltaklar, anır veri fikirler dağıtlar, atılıya, aydılıya, ol her bir devlet ösü verse, her bir devlette ekonomi yağdaydan, medeni yağdaydan, siyasi yağdaydan, başka yağdaylardan bir ösü verse,
şoňa her näsen şoňa hey ýagdaýda şoňa bahylçylyklar bolýar. Durly ýagdaýlar bolýar. Özümiz şahlary gördük, padşahlary gördük, hallary gördük. Ata watanymyzda, ilimizde, günümizde o görmedik ýagdaýymyzda ata babalarymyz görüpdir. Her bir döwür öz döwrüni sürýär, emma gelejegine şoňa gelejegine pikir etmeli. Sag bolun siz gelejegine pikir etýän türkmen halkymyzyň, ilimimiziň, dogan anlaşamyň, howasarlarymyzyň taşaňyzda bereket bolsun, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, arzularyňyz hasyl bolsun. Müdam ýaşy niýetde, ýaşy döwletde bolaýlyň, ýaşy pikirde bolaýlyň. Elimizden geleni kömegi birek edeýliň, birek sylaýlyň, döwletime sylaýlyň, devletime sylaýar, devletim halkymy sylar, halkym devletini sylaýsa, birek sylanşda devlet öser. Şonu ýaly men pikirlenme, düşünjelenme, beýik şairlerimiz bar, bizim aýtyp giden zat goşgulary bar. Beýik atamyz Mahsum Moly Paraýymyzyň öz goşun pikirleri bar, agzy birlik hakyny, parahatçylyk hakyny, asuda hakyny, tawalyn şolaň ýolun alyp barýarňyz. Biz hiç açan uruş bilen, jenjel bilen, goh bilen, yamallyk bilen, atyrsatyl pikirler bilen hiç açan öňe gösmers. Şonda birek gollasak, birek ýaşy niýetimiz, pikirimiz bolsa şonu ösers. Bu ýaşaýyşyň, durmuşyň gysga wagtymyzda, gysga ömrümizde gadryny bileýliň. Birek sylaýlyň, birek hormat goýaýlyň, birek geçirimli bolaýlyň. Täze ýylda täze gowlar açylsyn, täze ýürekler bireke biriksin. Birek sylaýlyň. Hemmämiz birek sylasak, döwleti sylasak, men gaýtylap aýtýan, onu biz utars. Şo ýagdaý bilen. Ol käbir nadogry pikirler bilen ýa öz ýüregiňizdäki käbir nadogry düşünjeler bilen kellämizdäki nadogry düşünjeler bilen pulun ýerine getirilen adamlar hiç üçin utýan nädir? Şonuň üçin hem dürli ýagdaýlar döretýärler döwlete garşy, döwletlere garşy. Olaň hemme zatyň sebäbi bar. Olaň hemme zatyň sebäbiniň biri döwletiň baýlygyna göz tikmek, nefsine, gazyna, paktasyna we başga baýlyklaryna. Şonu öz bahasy bilen isleýän bilen öz bahasy bilen alyp, onuň şu alýarly şu bahalary onu görüp Arabistan Saudiýeden ýa Arap ýurtlardan nefterin gazyny alyp otyly öz isleýek bahalary bilen. Ýene şu alan bahasyny beren puluna da onuň özlerini ýarak satýarlar. Güýçli ýaraklary. Görýän alyp barýan siýasatlaryny, alyp barýan oýlary, siýasatyň durly oýlary bar. Şo oýlara düşmäýin. Ýene şo ýaraklary özlerine satyp döwletlere birek garşy etýärler. Ýene özüňiz görüp otyrňyz, biz her YouTube'da da çykyş etýänler, aýtýanlar, diýänler. Owganistanyň başyny näme getirdiler? Onu Owganistan döwlet ýolbaşçy diktator diýip aýtýardylar. Iran döwlet ýolbaşçynyň başyna näme getirdiler? Halynyň başyna näme oýlar getirdiler? Yemeniň şon ýaly, Somaliýanyň şon ýaly, Suudanyň şon ýaly, Ukrainanyň şon ýaly, Siriýanyň şon ýaly. O başga ýurtlar şon ýaly. Ne häzir şu wagt men ýangy çykyşyny dinledim. Hasan Ruhani diýilýär, Iranyň prezidenti. Häzir çykyşyny häzir aýtdy şo. Amerikanyň näil siýasatları we näil oýlary bar dedi. Belki bolmasyn oýlar. Iranyň başyna ekonomi tarapdan oýlary baryn getirdiler. Näçelbäri inem yara görüşini etjek bolýarlar ola garşy. Persiz Kızaliyev yaradan doğru. Bular näme ulanýarlar? Bulan çörekleri nireden ýetýär? Yara satmakdan ýetýär, uruşdan ýetýär, bir döwleti broşdurmakdan ýetýär bulan çörekleri. Bular ýylyň gany içip doýmadylar. O zatda hiç için aýtmaýarlar bular. Aýtmaly. Döwletimiziň ata watanymyň näme üçin palajyk taraplaryny, ösýän taraplaryny, ýa-ni quruluş taraplaryny, keselhanalar bolsun, başga dermanhanalar bolsun, mesjitler bolsun, başga ýagdaýlar bolsun, gurulup oty. O zatlar näme üçin aýtmaýarlar? Ýa asasyl pikir bilen aýtýarlar. Näme onuň ýerine bir haram pul bar. Haram pulun alýarlar şonu ýaly şaltaklar adylýar. Amerika bilen ýa-ni NATO bilen Warşawyň arasynda sowuk uruş bar. Onu düşünmeli. Bulan düşmançylygy bar. Biziň ata watanlarymyzda başga parahatçylykly ýurtlar ösüp barýan ýurtlar. Ola halga iyili bunu yürekler avanaklar avamaran, avcak olsa beyt ýurtlar bulaştırmaktı, cihanı bulaştırmaktılar. Görýärmi, indi şu wagtda barda gel İran'a bir ýagdaý bolsa, en çemi bolsun şu ýurtlara geljek.
ençime adamlar vatandan ilinin gününden ayrılacak. Ekonomi yağdaydan, kıtış yağdaydan, sansa yağdaydan, ondan uruş yağdaydan, o da üstüne, kımmatçılıkın üstüne. Koreyan adamlar neyle dahiliyerler? Adamlar neyle bulaştırıyorlar? Ola yurtlar niye sığınmalı? Görüyorsun şu vat, Yunan yazbız, yani Türkiye'nin kaptanlıkı yurt, gereksiz diyanısı, şu yurtta neyle baskılar getiriyorlar, başka yurtlarda neyle baskılar getiriyorlar. O da şu soğukta, 20 gradda soğuk hava dışarıda. Fikirine tükürün, bala çağaları ölen, bir dağın adamları nehemeye vurdular. Nerede bir parakatçılık, nerede bir adam hoğu, nerede bir demokrasi diyen zatlar, nerede bilin? Konstitusiyasında mı? Konstitusiyada amala aşiya mı? Ne için biz diyaloglarda parlamentte kabul etip bilenaklar? Ne için biz koskone BBC radyosu ya da başka radyolar olsun, dürlü radyolar, televizyonlar zatlar gelip doğru intervyu yapıp bilenaklar. Yani biz ayçak kefimiz ayçak koskone ayçak. Şoň üçinem ata watanma iýilime önüme döwlet ýolbaşçylaryny gowanýan, büýsenýän, ýatsan tursan doga okuýan. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Minnetdar sizden. Hem organlardan, Howpsuzlyk komitetinden, immigrasiýa gullugynyň, başga organlardan, baýany organlardan, türlü organlardan hemmeňize minnetdar sag bolun. Men gowanýan, büýsenýän size. Menem özüm şulara oynadammasam, menem özüm pul satanmasam başga türlü gurlar. Emma satmadım, oynatmadım şulara. Ona bizim geçenki tecrübelerimiz nerede? Biz tecrübelerimizi almalı. Komşu yurtlarımızda näýeli ýagdaýlar geçipdi? 40 ýyl bäri. Awganistan'da. 70 bäri Filistin'de. Siz Filistin ýaňy FNP'ye uğrayan. Mahsum ola Faragini diýişýär. Şonun ýagdaýlar. Biz ýurdumyň ata watanymyň iýligimizi günümizden doğan garnaşyň bir-biriniň gadyryny bilmeli, bir-biri syýlamaly hemişe. Hormat goýmaly. Ýöke kinan aýyrmaly, hiç için şeytana ýol bermeliler. Şeytan hemme ýerde bar. Şeytan her ýerde yara bolsa, haram pul bolsa, neşematda bolsa, muhsat bolsa şu ýerde bar. Her kim ojagynda bar. Şu şeytana ýol bermeliler. Her bir maşgalada kemçilik bar. Her bir ýurtda kemçilik bar. O kemçilikleri başarsak biz düzeltjek bolmaly. Gaýtam iýiliň derdine duýgyjak bolmalylar. Iýiliň derdini mejerjek bolmaly. O da bolar ýawaş-ýawaşdan. Bolmajak zat ýokdur. Men 10 aýymyz geçirdik, yani 2020-nji ýylda. Ýani 2020-nji ýyl erdimat barýas. İnşallah 10 aýym bir salykda, parahatçylykda, asudarlykda, ösüşde inşallah geçireýin. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun.